Salam mehriban tomuşaçylarym, kanalyma geleniňiz üçin minnetdar. Bugün meniň aşganamda gowurtmaşdan irtirlik. Yagy gowurup alynýan gowurtmaşdan çalt taýýar bolýan naharlary pişirde bolýan. Ondan çaý çorba edip iýilýär. Ilki bilen gowurtmaşdan bir böreçik alym hemde ony pişirjek garanyna salym. Indi bolsa iretmeli, ireýän wagty ýanmarlyk üçin bir azajyk suw çagaşdym. Soňra bolsa soğanjy gatdym. Ekleňize göre sarımsak, gök, bir çykydyly bir çym atyp bilersiňiz. Ne soğan bilen biraz kavurmuşlandan sonra tomat çykytdym. Tomatym öz ekleňize bagly. Tomat atmasaňyz köpräk pomidor goşsaňyz bolar. Ýa-da pomidory, tomaty halamaýan bolsaňyz diňe soğanly da etip bilersiňiz. Ne indi bolsa bir kany pomidor atdym. Sonra bolsa burçyny hemde duzmatdym öz ekleňize göre. Isleyen göksünde kuru otlarından peydalanyp bilersiňiz. Ne indi bolsa pomidory biraz yumşanmadan sonra irtirlik taýýar. Daş ýola ýa-da okula giden wagtymyz ejilerimizin ýanymyza salýan ýa-da iýberýän gowurmasyndan şu görnüşde nahar taýýarlasaňyz bolar. Mehriban tomuşaçylarym, iştihap açyk bolsun. Benim videolarım göňüňize ýaraýan bolsa, like goýmagy, agza bolmagy, tesvir ýazmagy unutmaň. Inniki videolarymda görüşýänçe hoş sag bolun.